Ine, Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam ol deslap Zahhak diýen adamy, Sen baryp mal ýygnarsyň, garyplara paýlarsyň diýende näme diýdi? Dünýä habardar bol diýdi. Indi göreýli, şoň baran taýfasy Beni Kilab taýfa, şolar indi Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň golundan tutmaga, beý'et etmäge geljeklerini. We bir bölekde-de bir Lebit diýen şahyr musulman bolup Resulullahyň elinden tutjakda. Ol Aşa betbagt bolup gitdi, Lebit näme boldy? Hazraty Lebit boldy. Şairul Arap Hazreti Lebit razyýallahu anh Min ajwadihim we fursanihim Arap şahyrlarynyň dilewary Arap şahyrlaryň içinde Lebit keplände beýleki şahyrlar oturýan şahyry. Hazreti Lebit razyýallahu anh Allah ondan razy bolsun. Lebit birniçe nefer bilen Kurany Kerimiň azamatyny görüp, men musulman boljak diýipdir. Barjak Resulullahyň elinden tutjak diýipdir. Hazreti Lebit şahyr adammyş. Eý jemagatlar, gowy gulak asyň. Pygambarymyzyň zamanynda we şoň pygambarymyzyň öw ýanyndaky zamanda araplaň höwri şahyrlary barmyş. Oňam eşdensiňiz Bazary Okaz, Sowky Okaz. Pygambarymyzyň zamanynda bir ulukan bazary barmyş. Şo tada mamla etmäne gelýänmişdikle arap ýurduň hemme ýerinden. Mamla tamam bolandan soňram haý ýaşuly oturyşyp goşgy oklaşýanmişdikle şo bazarda. Ýörite özüniň ulukan gupbasy barmyş, şo gupbaň eteginde oturyp goşgy, şygyr oklaşýanmişdikler. Goşgy, şygyr oklaşýanmyşdykle. Her kim gysga keplemeli. Her kim purmana keplemeli. Her kim gerek ýerinde keplemeli. Belyg bolmaly. Fesih bolmaly. Açyk bolmaly. Arap lugatyna ökde bolmaly. Düregeý-düregeý gelmeli. Tefennun gelmeli. Owadan keplemeli. Oňam biri-birine oklaşyp aýyplaryny alyşýanmyşdykle. Şo goşgularyň içinde Lebit-de oklaşýan adamlardanmyş. Emme şo goşgularyny oklaşyp dukala, şo zamanda Resulullah aleýhissalatu wesselame-de pygambarlyk berilýär. Kuran inýär-de, şo bazara baryp Kuran okulanda şahyrlar oturyberýänmişdikle-de. Şahyrlar oturyberýärmiş. Kuran inende bir iki aýa, üç aýa, dört aýa ýa bir aýa Kuran inýär-de, Om oturyberýämişdikle men diýip ýören şahyrla. Om Allah Taala aýat inderýä, Fe'tu bi suratin min mislihi. Kurany Kerimiň awwalky sefelerinde bardyr. Şu oturan şahyrla, ynsa jyn üýşüň diýä, bir sureýi Köwser inna a'taýna ýanak başarsaňyz getiriň da diýä. Hulasa Lebid Hazreti Lebid Welewle şi'ru bil ulemai ýuzra lekuntul ýewme eşara min Lebidi Lebid şo-da ulukan şahyrlaň biri. Bir eşidipdir Kurany Kerimi musulman bolupdyr. Men Allaha iman getirdim diýipdir. Şon men şahyr diýipdir, arapda özi. Gysga kepläp, purmana kepläp, baý hünerim oklaýadym diýipdir. Musulman bolmaka 12000 beýt aýdypdyr. 12000 beýt. Hatda sahabalar dagda Kurany Kerimiň bir topar ýerlerinde manasyny düşünjek bolsalar, Lebit goşgusynda aýdan zady bar diýýärmişdikler. Araplaryň şygyrlaryndan istifade etýänmişdikle. Hulasa Lebit-de gelipdir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek golundan tutup, iman kelimesini aýdyp, aýdypdyrlar, Ýa Rasulallah! Inne'z-Zahhak sara fina bi kitabillahi azze we jel we bi sünnetike elleti emertehu. Ýa Resulallah! Sen biziň aramyza bir adam iberdiň, o Zahhaka. Oňam ol biziň aramyzda Kuran okydy we seň sünnetligiňi ýörütdi, biz-de muny musulman bolduk şonda. Biziň aramyzda maldar adamlaň malyny alyp, garyplara paýlaýan adam boldy seň iberen adamyň. Biz indi goluňdan tutmana geldik diýipdirler. Hazreti Lebid razyýallahu anh. Şahyr. Zereň hakly kän bir Hazreti Möwlanaň bir beýti bar ýatdaş ýetipdirin bir okyp bereýin dikkat ediň. Çün bihak bidar nebüwet janema Häst bidary çü der bendanema. Çün bihak bidar nebüwet janema Häst bidary çü der bendanema. Sadaja aňsatjak manasy bar. Ýene bir gezek okaýyn. Çon behak bidar nebwat janema, Häst bidary çöder bendanema. Adam zereň bolsa, adam oýa bolsa, adam tizhuş bolsa, adam ylmy kän bolsa, adam tähsilaty kän bolsa, Onuň zereňligine allansa, we şo zereňliginiň içinde nury iman bolmasa, ol adam ýa dinden çykýandyr, ýa mezhepden çykýandyr. Görýänsiňiz, eşidýänsiňiz. Ýa bidin bolýar, ýa lamezhep bolýandyr. Näme öz zereňi-da? Şon behak bidar nebuwet jan ema, adamyň jany Hudaý bilen oýa bolmasa, iman menen zereň bolmasa, Kuran menen zereň bolmasa, Özi özüne nämika diýse, Häst bidary ço der bendanema. Oň zereňligi ony gaýtam zyndan etýär, daşyna çolaýar ony. Oň zereňligi gaýtam ony baglaýar. Alla gaşyn uçup gitjek-de ony uçuranak. Oň perini kakýar zereňligi. Hazreti Lebit zereňligi ony Allaga ýetiripdir. O özüm bir hünärmend adam diýmändir. Özüm hakylly adam, özüm bazara giremde halky kepletmeýän men, goşgulam menen diýmändir. Adam zereň bolanda, ýa ylmy kän bolanda, ýa hüneri kän bolanda, öwre habardar bolmalydyr. Adamyň owadanlygy habardar bolmasaň aldaýşy ýaly, Adamyň maly kän bolsa, habardar bolmasaň aldaýşy ýaly, adamyň tanyşy kän bolsa, habardar bolsaň aldaýşy ýaly, adamyň ylmy we hüneri-de kän bolsa, habardar bolmasaň aldaýandyr adamy. Ýa adam dinden çykarýar, ýa adam mezhepden çykarýar-da. Mezhepden çykarýan hamana zereň-da, görýär, arabi düşünýär özi. Abu Hanife haman Ymam Agzamdan at dakýar-da. Oňam sen Ymam Agzam Abu Hanife diýip keplejek bolaňda, meger Ymam Agzam-da pygambermi, ýalňyşýa-da näme diýip, rahatjak aýdyp otyr. Gowja etip-de sorasaň, dähretiň on üç däne sünneti bar, sana-da diýseň bilenak-da özi. Dähretiň on üç sünnetini şu oturan ýeriňde sana diýseň başarjakýa-da. Näme o döwür pygambermi meger, o-da ýalňyşýa-da näme, meger masummy diýip gaýtam başga gürrüňleri agzap otyr-da. Adam zereň bolsa ýa dinden çykýa, ýa mezhepden çykýa-da. La mezhep bolýandyr. Kän görýänsiňiz ýa eşidýänsiňiz, belkem görmädiňiz we eşitmädiňiz o jyr adamlarda. Biz iftihar edýäs, Hazreti Imam Agzam Ebu Hanife razyýallahu anhuň mezhebinde gezip ýörenimize. 80 mün mesele çykarypdyr Kurany Kerimden we Resulullah aleýhissalamyň sünnetinden. Birje mesele çykaryp biljek ýaş zamanyň iň allamy çuňňur adamlary. Bir mesele çykaryp biljek ýa, çykarsa-da aldyrap titräp bir nefer aýyp etjekmika diýip titräp galjak. Om sen bir zat diýjek bolsa atyk gürrüň gulaga asylanak. Näme öz zereňligine aldanýada. Kim Imam Agzam Ebu Hanife masum diýip aýdýar. Masum däl Imam Agzam. Elbetde hatasy bar, ýalňyşy bar. Emma mezhep gürrüň başga gürrüň. 1400 ýyl bäri hamana mezheple ýöripdi. Indi hamana bir adam şony düşünip, 1400 ýyl bäri milliýunlarça, belki milliardlarça ulamalar we öwlüýalar geçipdir. Ýok, olar ýalňyşypdyr, men şu mahal dogry düşünýän. Haýsy akyl kabul edýär şuny? Näjere akyl kabul etmeli şuny? 1400 ýyl bäri Mekke-Medinede, Yrakda, Efrigada, ol Eljezaýyrlarda, Buharada, Samargantda, Dýubentde, ulukan-ulukan dünýe boýunça Gubbetül Islam bolan şäherlerde şu mezhep ýörimeli, indi bir adam hamana Mezhep näme bolupdyr, palan bolupdyr diýip-de dinden çykýar, öz zereňçikligine aldanjak bolýar-da. Adam zereň bolsa, ýa dinden çykýandyr, ýa mezhepden çykýandyr. Hudaý saklasyn ikisinden-de. Çun bihak bidar nebuwet janema, Hast bidary ço der bendanema. Adam Hudaý bilen diri oýa zereň bolmasa, Basym azar on el-aýagyny çolaýar-da. Hazreti Lebit razyýallahu anh zereňligine aldanmandyr. Zereňligine aldanmandyr. Derrew giripdir Resulullahyň elinden tutupdyr. Oňam bir Kuran okypdyr. Görse azamat Kuranyň içi. Musulman bolandan soňra men-ä indi arapça goşgy aýtmana utanýan diýipdir. Musulman bolandan soňram eý jemagatlar, Hazreti Lebit ba, ömründe birje beýt aýdypdyr-da. Ömründe birje beýt goşgy aýdypdyr, birje tike. Oňam Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda okyp bereýin. Kale lehu Omerul Faruk razyýallahu anh, Ýa Eba Akyl, enşidni şeýen min şi'rik. Hezreti Omar bir gün aýdypdyr, Eý Lebit diýipdir. Eý Lebid! Hany bir goş täze goşan goşgulaňdan oky göreýin diýipdir. Fekale, Ma kuntu li akule şi'ran ba'de en allemeni Allahu Teala el-Bekarate we Âle İmran. Onda ol aýdypdyr, Eý, Omar diýipdir, Eý, Emirül Mu'minin diýipdir. Men näjirek goşgy aýdaýyn diýipdir. Sure-i Bakarany okydym diýipdir, Sure-i Äli Imran okydym diýipdir. Basyldym Kuranyň azamatyndan diýipdir. Ýygnandym diýipdir, üşendim diýipdir. Basyldym Kuranyň azamatyndan diýipdir. Ozal goşgy aýdardym diýipdir, öz hünerimi orta oklajak bolup aýdardym diýipdir. Indi hünerimi orta oklamadan ýygnandym diýipdir. Hazreti Lebid razyýallahu anh Arapça goşgy aýtmana indi ýygnanýan diýipdir. Üşenýän diýipdir. Fezadehu Umar razyýallahu anh fi atai hamsemiýe. Hezreti Omar bir towar jaýza beripdir, Kuranyň azamaty ýüregiňe girenseň diýip. Al bidi seň jaýzaň diýipdir. Keza fi tabakat ibn Sa'd. Kuranyň azamatynyň beraberine özüni ýygnansaň, Kuranyň azamatyna özüni kiçi tutansaň, men Sure-i Bakara, Sure-i Äli Imran, Kuranyň ikilenji we üçülenji surasy ha. Kuranyň ikilenji we üçülenji surasy. Men şony bilensem diýipdir. Boldy diýipdir. Şu Kurany Kerimiň içiniň syrlaryny, belagatlaryny, fesahatlaryny, çuňňur manalaryny, hökümlerini, nesihatlaryny men şoňa güýmensem ulukan zat diýipdir. Allaň kelamy diýipdir. Kim bolupdyr indi? Hazreti Lebid razyýallahu anh sahaba bolupdyr. Iman gazanmak, Alla bilen bolmak ynsanyň dünýe ahyr izzetidir. Allah Taala ýaşaýşyňyzy nury imandan doly etsin. Ilahi bihakky beni Fatime ki ber kowly iman könem hatime. Hazreti Sa'di aýdýar. Öwlat hojalaň hormatyna iman menen dünýeden geçeýin diýipdir. Allah Taala iman baýlygy gursagyňyzdan doly bolsun.